Prezident Serdar Berdimuhammedow 11-nji ýylda Döwranberdi Anneberdiýewi Mary welaýatynyň häkimi wezipesine belledi. Ol bu wezipeden 2 ýyl öň 2023-nji ýylyň 14-nji iýulynda işde göýberen düýpli kemçilikler üçin diýilip boşadylypdy we mejlis salyndan gidiberiň diýilip koglan ýokary derejeli resmiýleriň biri bolupdy. Türkmenistanyň prezidentiň ýygyna gotarmanka zarlan kogyan öňkü resmiýleriniň soňky ýagdaýlary köplenç gowy bolmaýar we olaryň gaýtadan edil öňkü wezipesine bellenmegi, onu da edil wezipesinden boşadylan aýyny 2-3 gün tapawut bilen ýygyna gaýdyp gelmegi birinji gezek bolýar diýip synçylar aýdýar. 11-nji ýylda ýylyň 6 aýyna edilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen hökümet maslahatyny tasdiklanylmagyna görä hasabat döwrüne jemi içerki önüm 6 göterimden gowrak artdy. Milli iqtisadiýetyň puwdaklaryny oňyn önümçilik görkezleri gazanyldy. Emma bu ösüş sanlary şol sanly buğday hasyly barada berilen resmi habar adatlygyň habarçylary bilen gürleşýän daýkanlaryň aýdýan zatlaryna gawat gelmeýär. Mundan başga buğday hasylyny uly goşan gaýdylýan Mary we Lewap welaýatlarynyň häkimleriniň täzelenmegi göni bolmasa da ýaşaýjylaryň bildirýän çörek, un aladalaryny tasdikleýär. Ýatlasak Anneberdiýewiň wezipesinden boşadylan wagt hem buğday oragynyň gotaran wagtyna gawat gelip, onuň ahal welaýatynyň şol bir gününe işden boşadylan häkimi Ýaz Muhammed Gurbanow bilen uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilenligi. Marynyň şol wagtky täze häzir işden boşadylan häkimi Begenç Murat Oradowyň prokuratura işgärleri, daýkan birleşikleriniň başlyklary bilen daýkanlary bölünip berilen kärinli ýerlerini ekilen buğday we gogaça barada berilen maglumatlaryň ne derece çynlygyny derňeýänligi habar berilipdi. Mary häkim wezipesine 2017-nji ýylda bellenen Anneberdiýew odal Maliýe we Iqtisadiýet ministriniň ornwasary wezipesinde işläpdi we habarçylarymyz 2023-nji ýylyň awgustynda Sewitde giňerimli derňe işleriniň geçirilýänligini, noýabr aýynda bolsa türme wasylaryny gaýdylan öňkü häkimiň adatlygy çykanlygyny habar berdiler. Türkmen News neşri ilki Anneberdiýewiň 25 ýyl adatlykdan mahrum edilenligini, emma soň deslapky tutsaghanada az wagt oturup adatlyga çykyp uly sadaka berenligini habar beripdi. Adatlyň habarçylary yerli ilat bilen gürleşip yerli telekeçileriň köp kömek edipdi diýip öňkü häkimi tutsaglykdan oşatmak üçin pul toplananyny anyklamagy başarypdylar. Türkmenistanyň welaýat etrap häkimleriniň beýleki ýolbaşçylaryň ýygy-ýygydan täzelenmegi adaty zat bolup, bu meselelerde döreýän soraglar resmi metodda işini kemçilik goýberenligi ýa-da düýpli kemçilikler üçin diýilip basdyr edilýär diýip Awstriýada ýaşaýan Nur Muhammed Hanafow aýdýar. Öňkü suwhojylyk inženeriniň ananjyna görä, häkimleriň ýygy-ýygydan täzelenmegi birinji ýolbaşçynyň başarnyksyzlygyny ýaşyrmak, onuň günäsini başgalaryň üstüne atmak üçin ulanylýan usul bolup durýar. Ýönül öň düýpli kemçilik goýberen işgäriň şol wezipe gaýtadan getirilmeginiň birinji gezek bolýanlygyny we bir ýerde Uly Berdimuhammedowyň täsirini görýänligini aýtdy. Bu birinciden aýrylan häkim öň Gurbanowyň kadry. Ýene de Gurbanowyla çykan bolmaklary mümkin şu aýrylan häkimiň ýeňneşleri, onuň Gurbanowyň täsiri boýunça ýene de ogly şoň ýaşaýan çykybilmän, şoň diýenden çykybilmän etýän hereketi diýip düşünýän mene. Buğday hasylynyň pes bolmagy, Hanafowyň pikirçe häzirki ýagdaýda diňe bahana bolup biler. Sebebi gally öndürmek baradaky plan borçnamalar hakyky däl. Asmandan alınıp diýen ýaly düzülýär we olary ýerine ýetirmek mümkin däl. Planlaşdyrylanyna bir hakykat boýunça edilen nokta ýöne bir köpden alynan ýaly planlaşdyrylýar. O ýerine ýetirmek mümkin däl. Näme üçin diýsen, düýüne keretmeli, nähili hasyly almak üçin, nähili ýetirmeli ony, düýüne keretmeli onu etmän, ýöne ha plança buğday plança palta ýöne mallyýa oturdy.
Tiyinçiler şoltan azatlyk bilen söhbetdeş bolýan daýhanlar häkim çalışmalarının hiç bir zady üýtgetmeýändigini, döwletiň o huzurlugyny düýpli reforma geçirmeligini, hususy eýetçiligi hakyky ýol açmalygyny, suw, yer, dökün, tehnika meselesini çözüp adamlara ykdysady erk bermeligini aýdýarlar. Ýöne bir edilmeýär. O huzul kunärmenleriniň azatlyk bilen dürli ýyllarda eden söhbetdeşliklerini nygtamaklaryna görä, dünýäde yerden gowy hasyl almagyň, netijeli işlemegiň gatykän tejribesi bar we hökümet islese bu tejribeleri Türkmenistanyny bu wagda çenli berk ornaşdyryp synagdan geçirip bolardy. Emma muny etmeýärler. Sebäbi hökümet ýolbaşçysy halka erk, ygtyýar bermek islemeýär diýip Hanaf öňden bäri aýdylýan gözegçilik, halky bir kontrol astynda saklamak meselesiniň hökümet üçin esasy bökdönçlik bolup galýanyny öňe sürdi. Elinden gidip barýan ýaly, öz elini saklamaly hemme zady. O hojalyk bolsun, başga ur bolsun, çoň hemmesi hökümetiň däl hökümet başyndaky eliniň astynda bolmaly, şoň kontrolünde bolmaly. Şondan çykar edip borkýarlar. Anneverdiýew gaýtadan häkimlige getiren mejlisde adatça bolşýaly ýurdy durmuş ykdysat taýdan ösdürmek goýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi hem döwlet mediasyna tasdiklanylmagyna görä ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýöne öňkü ýyllardan tapawutlykda bu maslahat ykdysady kynçylyklaryň barha çuňlaşmagy bilen baglykda halk içinde nägilelik sözleriniň hasken aýdylyp başlan wagtyna gawat geldi. Sosial mediada döwlet eýçiligindäki metduwatyň ýaýradýan resmi habarlar bilen baglykda peýda bolýan tankydy pikirleriň, tesbirleriň we bellikleriň köpelmegi yerli synçynyň pikirine görä adamlaryň inni Berdimuhammedowlaryň dolanýarşyndan kanagatlanmaýanlygyny hemde muny açyk aýdyp başlajakdygyny görkezýär. Halk bolýan zatlardan ýadydy. Urra bilen 34 ýyl garny doýmady. Düşünüp başlady indi. Prezident ýa düzetmeli ýa-da halkyň hakyky gazabyny görmeli. Halkyň prezident videolaryna negativ tetwir ýazmaga gaýrat tapmagy bu ýöne zat däl. Öňler Berdimuhammedowlara negativ ýazmagyň özi ýok zatdy. Bu uly ädim. MHM beýleki hukuk toporlary bu pikir ýazanlar bilen sorag edislik geçirer. Belki gorkuzor. Ýöne bu uly ädim. Diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan Tiyinç aýtdy. Onuň pikirçe prezidentiň diýeni käşke bolsa diýmek prezidenti iş başarmadylykda, sözünde durmadylykda aýyplamak, uly tankit, ýol, gaz, tok, işsizlik hakda pikir gozgamak, aýtmak baş tutany halkyň bildirýän açyk protesti bolup görünýär. Sosial mediada galyrylan ýazgylarda aýdaly Magdanly şäheriniň ýollaryny oňarmak, daýhanlaryň suwuny ýollara seretmek, şäher işleriniň ýollaryny düzetmek ýaly haýyşlar edilýär. Bir tesbirde hökümet mejlisinde gurrun edilen karar bilen halkyň tanş edilmegi soralýar we odalam owa durmuşyny gowlandyrmak barada bir näçe kararyň kabul edilenligi, emma üýtgen zadyň bolmanlygy ýatladylýar. Owalarda asfalt ýok, gum basyp ýatyr, internet gatyp bet, Wi-Fi pul bermeseň çekilmeýär. Pul berseň 2 günde çekýärler. Her gün suw, gaz, elektrikleri kesilip durýar. Ýollara teredilse, iş yerleri açylsa diýip adamlar seslerini eşitdirmäge çalışýarlar. Adamlar döwletiň buğday planyny doğruluk diýenine inanmaýar. Döwletiň çap edýän sanlary reallyga gawat gelmeýär. Plan bolan bolsa häkimler wezipesinden kowmazdy. Hökümet öz aýyplaryny öz açýar diýen pikir döreýär diýip azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan daýhanlar aýdýar. Şu aralykda habarçymyz Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Sewtlerdäki işgärleriniň garly bilen bagly ýolbaşçylaryň käbirini sorag edýänliklerini habar berdi. Balkan Sewtinde şu ýyl buğday hasylynyň geçen ýyl bilen deňeşdirilenini 50 göterim az bolanlygyny öňe sürýän hünärmenler hem bar. Gözüýlen buğday ýok diýip azatlyga gelen maglumatlarda aýdylýar. Habarçylarymyz bu barada goşmaça maglumat toplaýarlar. Şol wagtda öňkü ýyllarda bolşýaly buğday oragy tamamlanaly ýary kärenneçiler prokuratura çağırılıp bergilerini tölemäge mezur edilýär. Paýok unlar berilmeýär.
bazarda türkmen uni tas ýok. Ardan buhankalar satylmaýar diýip habarçylarymyz habar berýär. Aýry-aýrylykda pikirini aýdan adamlar buğday plany ýerine ýetirilen bolsa, bu zatlar bolmady diýip halkyň öňdäki gysynyň çörek, un ýetmezçiligini agyr geçmek ähtimallygynyň alada bildirdiler. Türkmenistanyň o huzurlugyny dören ýagdaý 10 miňler çadymyň gadyn çöllep başga ýerlere gitmegini, ýurtda alyk meselesiniň dowamly çylçyrymlaşmagyna alyp geldi diýip synçylar aýdýar. Ýöne ýapyklyk jurnalistleriň öz işlerini etmeklerine ýol berilmezligi emeli gelen ýagdaý ýerini açyk öwrenmäge ýol bermeýär. Ýewropa ýurtlaryna barmak isleýän türkmenistanlylaryň arasynda Schengen we milli wizalar alyp bermäge kömek hödürleýän araçylara ýüz tutýan halatlary serekdäl. Häzirki wagtda şeýle araçylar Ýewropa ýurtlarynyň şol sanda Ruminiýanyň elçihanalarynyň üstü bilen wizalary 2000 euro çenli töleg bilen bökdönçsiz alyp bolýandygyny öňe sürýärler. Azatlyk radiosu bilen soňky günlerde habarlaşan türkmenistanlylar Ýewropa Birleşigine agza döwletleriň käbiriniň Türkmenistandaky elçihanalaryny işleýän işgärler bilen özleriniň ilteşikligini aýdyp resmi däl ýollar bilen wiza almakda araçylyk hödürleýän adamlaryň bardygyny gurrun berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy özlerini araçylar diýip tanadan şahslaryň telefon belgilerini jaň edip hödürlenýän hyzmatlaryň käbir detallaryny anyklady. Azatlyga el ýeterli bolan telefon belgileriniň birinde jogap beren adam özüne hemra diýip tanatdy we ol habarçymyz bilen Telegram arkaly gurrundaşlykda özüniň Ruminiýanyň elçihanasynda işleýän işgärler bilen işleşýänligini aýtdy. 1500 euro bilen mesele çözülýär. Göze başa düşmedi ýaly 2 hepde garasmaly bolarsyň. Singen wizany özüm eltip berýän. Dip özüni araçy diýip tanıştyran adam habarçymyz bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onuň hyzmatlaryndan peýdalanan Türkmenistanly migrantlar özlerinden soralan tölegiň 2000 eurodygyny gurrun berdiler. Awgustyň ahyryna çenli konsul iş ýerini bolmasa da araçy wizany oňaryp berýär. Emma inni onuň bahasy 2000 euro çenli gymmatlady. Biz Ýewropada bu puly toplamak üçin adından 2 ay işlemeli bolýar. Emma bular oturan ýerini şeýle pul alýarlar. Dip Türkmen migranty gurrun berdi. Azatlyk radiosu Ruminiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň we konsulhanasynyň resmiýetlerinden bu ýagdaý barada tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanyň çäginde Ýewropa Birleşigine agza döwletlerden Germaniýanyň, Fransiýanyň, Italiýanyň we Ruminiýanyň elçihanalary işleýär. Habarçylar Schengen wizasyny almak isleýän türkmen raýatlarynyň bu ýurtlaryň üçüsiniň Aşgabatdaky konsulhanalaryna ýüzlenip bilýänligini bellep, Fransiýanyň elçihanasy Türkmenistanyň çäginde wiza hyzmatyny amalaş bu ýurda barmak üçin Italiýanyň elçihanasyna ýüz tutmaly diýerler. Soňky wagtda Ýewropa ýurtlaryna barmak isleýän türkmen raýatlary Ruminiýany saýlaýarlar. Ýewropada wagtlaryň ýaşaýan we zähmet çekýän türkmen migrantlarynyň sözlerine görä olar Schengen wizalaryny kynçylyksyz almak üçin Ruminiýanyň elçihanasyna ýüz tutmagy isleg bildirýärler. Aşgabatdaky Rumin elçihanasyndaky ýagdaýyň Russiýanyň elçihanasyndan üýtgeş geri ýok diýen ýaly wiza gerekli resmi namalaryny tapşyrmak üçin nowatdary 300 euro satyn alyp bolýar. Italiya we Germaniýa ýaly ýurtlardan wiza almak türkmenistanlylar üçin mümkin däl diýen ýaly. Dip nowata durmak üçin para berip ýaňy ýakynda wiza almagy başaran türkmenistanly gurrun berdi. Araçylar käbir ýurtlara wiza almakda kömek hödürleýän bolsalar, beýleklerine wiza almak üçin nowata salmak ýaly hyzmatlary hödürleýärler. Şeýle-de çeşmeler para bermek islemeýän ýa-da para bermek üçin maddi mümkinçiligi bolmadyk raýatlaryň Wengriýa, Latwiýa we Litwa ýaly ýurtlaryň Özbekistandaky elçihanalarına ýüz tutýanlygyny habar berýärler. Polşa barmak isleýän türkmen raýatlary bolsa, bu ýurduň Azerbaýjandaky elçihanasyna ýüzlenýärler. Günnäwir Ýewropa ýurtlaryndan biri bolan Polşa 2018-nji we 2024-nji ýyllar aralygynda 350 miňe golay wizanyň Afrika we Aziýa ýurtlarynyň raýatlaryna resmi däl ýoldan berilmeginiň üstü açylyp 2014-nji ýylda wiza skandaly ýüze çykypdy. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen türkmen syýasatçylyk guramasynyň wekili Türkmenistandan Polşa işçi eltmek bilen meşgullanýanlygyny, emma şol dawadan soň Polşanyň wizasyny goşmaça töleg bilen resmi däl görnüşde alyp bolmaýanlygyny gurrun berdi. Biziň öň Azerbaýjanyň elçihanasyna tanışymyz bardy. Şonuň üstü bilen wizany satyn alyp bolýardy. Inni
bir mümkün näl. Deyip Türkmenistanlı aýdýar. Özlerini araçylar edip görkezýänlere ýüzlenýän türkmenistanlylar pasportlaryny täzelemekde, wiza almakda we beýleki zerur dokumentlerini sağlamakda kynçylyk çekýän raýatlar. Olaryň arasynda däkmet migrasiýasyna gidip gazanç etmek üçin soňky emlägini satan ýa-da karz alyp agyr berige girýän raýatlar hem az däl. Emma araçylyk hyzmatyny hödürleýänleriň arasynda türkmenistanlylaryň pulunu alyp ýitirim bolýan hilegärler hem az däl. Azatlyň habarçylary şu başından beri hilegerlerin aldygyna düşen türkmenistanlylaryň ençemesi barada habar berdi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Ukraina kosmoçy Patriot howa gorunç ulgamlaryny iýerjekdigini aýtdy. Bu onuň Russiýa bilen bagly Washingtonyň alyp barjak syýasaty barada möhüm beýanat etjegini aýtmagy bilen gabat geldi. Trump 13 iyul akşamy Washingtonyň goloýundaky harby bazada jurnalistleriň öňünde eden çykyşynda Ukraina iýerilmegi meýilleşdirilýän Patriot ulgamlarynyň anyk tanyny ma'lum etmedi. Kiev bu ulgamlar üçin köp wagtdan bäri çağırş edip gelýär. Ukrainanyň häkimetleri soňky hepdelerde Russiýa tarapyndan hasda güýçlendirilen howa hüjümlerinden gorunmak üçin bu ulgamlaryň iňen wajypdygyny aýdýar. Trump çykyşynda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i ýene-de tanqid etdi. Mundan öň hem Amerikanyň prezidenti Putin wagtda näýililigini ençemegezek beýan edipdi. Biz olara gysagly zerur bolan Patriot ulgamlaryny iýereriz. Sebäbi Putin köp adamlary hakykatdan hem gen galdyrdy diýip Trump aýtdy. Ol gündizlerine üren hoş sözleri aýdýar. Ýöne aksam bolsa hemmelere bomba ýagdyrýar. Bu meniň göwnüme yaranok diýip Trump sözüne goşdy. Munyň üçin tölegi Ýewropa bilelesi berer. Biz hiç zat tölemeýäris. Ýöne ulgamlary iýereriz diýip Trump belledi. Sol bir wagtda sowda alasagyna gatnaşjak Ýewropa ýurtlarynyň anyk atlaryny agzamady. Trump administrasiýasy şu aýyň başynda Ukraina iýerilmegi göz öňünde tutulan käbir ýaraglary saklaýandygyny ma'lum edipdi. Trump häkimeti geleli bäri Putin bilen telefonda 6 gezek gepleşdi. Ol soňky döwürde Putiniň o katyslyklary bes etmek baradaky çağırşlary ret etmek sebäpli näýililigini açyk beýan edip başlady. Biz Putindan köp biderek gurrun isdiýäris. Ol köplenç gowy sözler ulanýar. Ýöne onuň aýdýanlarynda netije ýok diýip Trump 8 iýulda nyktapdy. Trumpyň soňky döwürde Putin'i has açyk tanqidlamagy üns çekici ýagdaýdyr. Sebäbi ol mundan ozal köplenç Russiýanyň liderine oňyn baha beripdi. Geçen hepde Trump Russiýa barada ýene açyk görünüşde tanqidi pikirlerini beýan etdi. Men Russiýadan lap keç boldum. Ýöne öňümüzdäki bir näçe hepde ýagdaýlaryň nähili boljagyna terederiz diýip Trump NBC News teleýaýlymyna aýtdy. Täze Patriot ulgamlaryndan özü Trumpyň ýene haýsy kararlaryny ma'lum etjegi häzirlikçe anyk däl. Axios neşriniň ýagdaýlardan habarly iki çeşme salgylanyp ýazmagyna görä Trumpyň agressiv siýasat yglan edip sol sanda hüjüm häsiýetli ýaraglary hem iýerip başlamagy mümkin. Amerika şu wagt içerisinde Ukraina 3 tane Patriot toplumuny iýerdi. Bularyň ählisi ozarky prezident Joe Biden'in döwründe amala aşyryldy. Patriot dünýäniň iň kämil howa gorunç ulgamlarynyň biri bolup, ballistik we ganatly raketalary ýok edip bilýär. Mundan başga da Ukraina Germaniýadan 3 we Ýewropa bilelesigiň ýurtlarynyň toparyndan bir sany Patriot toplumuny aldy. Russiýa suýul Ukraina garşy raketa we dron hüjümlerini ýaýbaňlatdy.